Araf suresi. Araf suresi Mekke dinen sürelerden bolup, ol 206 ayatdan ibaratdır. Sürenin 46-48 ayatlarına adagdalayan Araf diyen yer, cennet bilen dogdakyň arasynda yerleşen belent bir divar bolup, süre hem onun ady bilen atlandyrlypdyr. Sürede Adam atadan başlap, Nuh, Hud, Salih, Lut, Şuayb, Musa ýaly peýgamberleriň hemmesiniň Allah'ın birligini ikrar ediyen dine uyandıkları ve kıyamatda bolup geçecek vakalar barada aýdylýar. Rahman ve Rahim Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Mim, Sad. Bu senin insanlara Allah'ın adamını duydurmaň ve müminlere öğüt bermeň üçin taňa indirilen bir kitaptır. Sen halk bu kitabı ananma doýdup darykma. Perwerdigaryňyzdan size indirilen Kur'ana tabin bolun. Ondan başkasyny hosar tutunup onun ýerine düşmäň. Ýönesiz nesihata az gulaga syarsyňyz. Biz näçe ülkeleriň kowmlaryny giýje ýatyr kalar, ýa-da günni din jalýar kalar, olaryň üstüne belamyzy iwerip helak etdik. Biziň adamymyz gelende olaryň ýalbaryşlary dogurdanna biz zalim kowm ekenik diýmekden başga zat bolmady. Biz özlerine peýgamber iwerilenlerden hasap sorarys. Iwerilen ol ilçilerden hem hasap sorarys. Biz olara dünýäde eden işleri barada öz alınmada dayanıp aýdyp berer. Çünki biz hiç wagt gaýyp ýok bolmandyk ahyry. Ol gün dünýäde edilen işleriň hasap terezisi bilen ölçelmegi hakykatdyr. Onsoň kimiň ýaşylygy ýamanlygyndan agyr gelse, ine olar muradyna ýeterler. Kimiň sogap ýüki ýeňil gelse, olar ayatlarymyzy inkar edendikleri sebäpli özlerine uly diýany ýetirenlerdir. Ey insanlar! Biz sizi bu dünya yerleştirip, ol yerde sizin üçün güderan enzamlarını yarattık. Ýönesiz şol nigmatlara az şükür edýärsiňiz. Sizi biz yarattık. Soň size şekil verdik ve periştelere, biz adamı hormat üçün secde edin diýip buyruk berdik. Olar secde etdiler. Diňe iblis secde etmekden ýüz öwürdi. Allah ondan, aýt bakaly, taňa emir etsem secde etmäge saňa näme päskel berdi diýip sordy. İblis, men ondan has ýaşyraktyryn, çünki sen meni otdan, onu bolsa palçykdan yaratdyň diýdi. Allah, derrew ondan cennetten aşak in. Ol ýerde ulumsylyk etmek seniň hetdiň däldir. Derrew çık, sen tekebbirliň derarly har delil bolmalysyň diýdi. Şeytan, maňa olaryň diýreldiljek kıyamat gününe çel möhlet berermiň diýdi. Allah, takyk, taňa möhletem berdik diýdi. Şeytan, sen meni adam sebäpli azgynlyga bagly edendiň üçin, menem olary adyrmak üçin seniň dogry ýoluň uğrunda dudak gurup oturaryn. Soň olaryň kä öňlerinden, kä ýyzlaryndan, kä saglaryndan, kä çeplerinden bararyn we olara waswasalyk berip azyraryn. Sen olaryň köpsiniň näşkürdigini görersiň diýdi. Allah, arswa bolup hemde kowlan ýagdaýda ol ýerden çık. Olardan insanlardan kim saňa eýerse bilip goýsunlar. Dogdagy siz bilen dolduraryn. Allah, ey Adam, sen we aýalyň mesken tutup cennete yerleşiň. İslan ýeriňizden iýip içiň, ýöne şu agaja düýbünden golaylaşmaň. Eger şeýle etseňiz zalimlardan bolarsyňyz diýdi. Emma şeytan olara görünmeýän uyat ýerleriniň açylmagy üçin waswasalyk berdi. Olar Perwerdigaryňyz size bu agajyň miwesini gadagyn etmeginiň ýeketek sebäbi sizin periştelerden ýa-da ölümsiz ýaşaýşa gowşanlardan bolmaňyzyň öňüne almakdyr diýip inandyrdy. Ol özüniň olara diňe nesihat edýändigini aýdyp andysdy. Şeýdip olary aldy wasally. Olar agajyň miwelerini dadan madyna uyat ýerleriniň açylandygyny gördüler. Destine jennetiň ýapraklary bilen uyat ýerlerini örtmäge başladylar. Perwerdigary bolsa olara ýüzlenip, "Eýsem men size şol agajy gadagan etmänmidim? Men şeytanın sizin barıp yatan düşmanınızdan aýtmadymmy diýdi." Olar, "Ey Perwerdigarymyz, biz özümizde jebir etdik. Eger sen biziň günämizi bagyşlap, bize merhemet etmeseň, biz iň uly zyana galarys" diýdiler. Allah, bir-biriňize düşman bolup ýere inin. Size dünýäde belli bir wagt ömür sürmäge mümkinçilik berýärin. Ol ýerde ýaşap, ol ýerde de ölersiňiz. Ýene ol ýerde diýreldilersiňiz diýdi. Ey Adam oğulları, görün size uyat ýeriňizi örter ýaly geyim, bedener ýaly eşik yaratdyk. Emma hiç açan unutmaň, iň ýaxşy geyim takwalyk libasydyr. Ine bular Allah'ın ayatlarındandır. Bu zatlar olaryň insanlaryň pikirlenip ıwrat almaklary üçindir.
Ey adam oğulları! Şeytanın eni atağının uyat yerlerini çıkarmak için eginlerindeki takvalık giyimlerini çıkardıp cennetten daşlaştırışı yali sizi de bela duşarı etmeginden teretap bolun. Çünkü ol ve onun nökerleri sizin görünmeyen yerlerinizden sizi görürler. Taqiq biz şeytanları iman getirmediklerin dostlar ettik. Olar günah iş etseler atalarımızın değevi hem şeyledi. Elbette bunu bize Allah buyurandır deydiler. Sen ayt, Allah ervettikleri bozukluğu hiç hasan emretmez. Eysem siz Allah'ın şanını bilmeyen zatlarınızı aydiyarsınız mı? Ayt, Perverdigarim her bir zatta doğru ve adaletli olmağı emretti. Her secdenizde, her namaz vaktinde ya da mekanında yüzünüzü onun kıblasına tarap öwrün. Avadadınızı ihlas bilen, dine onun radyçılığı için yerine yetirip, onu Allah'ını çağırın. Allah avadat edin. Çünkü sizi başta onun yaradışı yali, yine de kıyamatta soracağı için onun huzuruna dolanıp bararsınız. Ol insanların bir toparını doğru yolu yetirdi. Bir toparını azgınlığa sedevar etti. Çünkü olar Allah'dan gayrı şeytanları özlerine dost edindiler, hem de özlerini doğru yoldadır öğüttüler. Ey adam oğulları! Her namaz vakti mescide gidenizde temiz ve gelşikli giyimlerinizi giyin. İyin, için yöne isrip etmeyin. Çünkü Allah isrip edenler düğünden halamaz. Sen ayt, Allah'ın öz bendeler için yaradıp veren dinatını, pek ve lezzetler sıkallarını haram etmeye kim het edip biler? Sen ayt, bu dünyada iman getirmedikler şol nimetlerden peydalansa da aslında olar iman getirenleri de iştedir. Kıyamet günü bolsa dine müminler üçündür. Yine biz fikir ediyenler için ayetleri şeyle beyan ediyarız. Sen ayt, Perverdigarim hem aşkar hem giyildiğin yağdaydaki ehli bozukluğu haram edendir. Şeyle de barça günahını nahak yere zulüm etmeyi, Allah'ın hiç illi delili vermedik her bir zadını Allah şerik koşmanıdı, hem de size Allah'ın şanını bilmeyen zatlarını aytmağı haram etti. Her ümmet için kesitlenen bir vaqt bardır. Şol vaqt gutorunda olorun ömrü ne tekal salım udoldular, ne de tekalca qıyt kaldılar. Ey adam oğulları! Size menin ayetlerimi beyan edip düşündüren ilçilerim gelende, kim ona karşı gitmeyen günahlardan saklansa ve ödünü düzetse ine, olara korkup yoktur ve olar gamgın hem bolmalılar. Ayetlerimiz yalan hataplanlar ve olar tekbirlik edip kabul etmeyenler ine, şolar dowdahydylar hem de ol yerde ebedi galarlar. Allah yalan yonkayan ya da Allah'ın ayetlerini yalan hataplan kişilerden has yoğud zalim kim bolup biler? Kısmattan nesibeleri näme bolsa şoňa hem yeterler. Emma ilçilerimiz ölüm perişteleri gelip canlarını alan vakti hani ol Allah'dan başka kömege çağırayanlarınız diyenlerinde olar bizden kaçıp gözden gittiler diyerler. Şey dip öz karşılarına kafir bolundukları hakta özleri şayatlık ederler. Allah hani siz özüňizden gelip geçen jin hem de insan toparları bilen birlikde oda dowdaha girin bakalı diyer. Her bir ümmet ol yere girende doğru yoldan adaştıran yoldaşlarına näle dokarlar. Şey dip hemmeti bir-birinin izinden gelip ol yerde cemlenenlerinde idakalar öňdäkileri görkedip ey Perverdigarimiz, ine şular bizi yoldan çıkardılar. Şonuň üçin olara iki esse dowda hadabyny çektir diýerler. Ol bolsa her haýsyňyzda iki esse azap bar, ýöne siz muny bilmeýärsiňiz diýer. Bu gezek öňdäkiler hem idakalara gördüňizmi? Sizin bizden tapawudyňyz bolmady. Inni sidem ödeden etmişleriň üçin azaby dadyň diýerler. Ayetlerimiz yalan hataplanlara ve menilmenlikler sebäpli olar amal etmekden gaça duranlara asmanyň gapylary açylmaz. Hem de iňňäniň gözünden düýe geçýänçe olar cennete girmediler. Ine günäli kapyrlar şeýle cedalandyrar. Olara ýanyp duran dowdakdan düşek, üstlerine alawlap duran otdan yorgan berler. Ine biz zalimler şeýle cedalandyrar. İman getirip salih işleri edenler bolsa cenneti bolup ol yerde ebedi galarlar. Aslında biz hiç kime güýjüniň yetmejek ýüküni ýüklemeýäris. Olar cennete girenlerinde kalbyndaky kine bilen baglanşykly ähli zady soňurup aýyrar. Aşaklarından bolsa derýalar akar. Olar bu cennete yetiren Allah hamdy sena bolsun. Eger Allah bizi dogry ýola ýetirmedik bolsa-dy, bizim özümüz dogry ýoly tapmazdyk.
Perwerdigarymyzyň ilçileriniň hakykaty bildirendikleri ýene-de bir gezek aýan boldy diýerler we olary ine eden ýagşylyklaryňyň öwedine öňüňizde duran şu ajaýyp jennete mirasdar edildiňiz, gelin, geçin diýip çağırarlar. Jennetiler dowdahylara, biz Perwerdigarymyzyň bize wadasynyň hakykatdygyny gördük. Sizem Perwerdigaryňyzyň size wada berenleriniň hakykatdygyny gördüňizmi? diýen wagtlary olar Hawwa diýip jogap bererler. Olaryň arasyna goýulan jarçy: "Zalimlara Allah'nyň näleti bolsun. Olar insanlary Allah'nyň ýolundan daşlaşdyrýardylar, onu egri görkezmek isleýärdiler, hem de ahireti inkar edýärdiler" diýip jar çeker. Olaryň jennetiler bilen dowdakylaryň arasynda bir perde bardyr. Arafyň belent diýwaryň üstünde de olaryň her haýsynyň keşminden tanıyan kişiler bolar. Olar arafdakylar jennete girmege arzu edip garaşýan jennetilere "Size salam bolsun" diýip seslenerler. Gözleri dowdakylary tarap öwürlende olar: "Ey Perwerdigarymyz, bizi bu zalimleri bilen goýma" diýerler. Arafdakylar keşlerinden tananan käbir kişilerine ýüzlenip: "Size ýygnan baýlyklaryňyzam, köp sanly tarapdarlaryňyzam, gedemliňizem hiç haýsy peýda bermedi" diýerler. Soň jennetileri görkezip takyp "Siziň Allah bulary hiç açan merhametine müýesser etmez" diýip kasam eden, kemteden kişileriňiz bular dälmidi? Ine olaryň nähilli beýik mertebe ýetendiklerini indi gördüňiz dälmi? diýerler we ol jennetilere öwürlüp baş üstüne "Girin jennete, size gorkup ýokdur. Siz gamyhyn hem bolmarsyňyz" diýerler. Dowdakylar jennetilere ýüzlenip "Suwuňyzdan, Allah'nyň size nesip eden nimetlaryňyzdan bize de adyrak beriň" diýip ýalbararlar. Olar jennetiler bolsa takyk Allah bular kapyrlara haram edendir, gadagandyr diýerler. Ol kapyrlar dinlerini oyun şagalan hatapladylar ve dünýä ýaşaýyşyna aldandylar. Olar bu günlere gelip ýetjekdiklerini unudandyklary we ayatlarymyzy bilip durka inkar edendikleri sebäpli bugün biz hem olary unudarys, hem de öz başlaryna hoştarsyz goýarys. Takyk biz olara müminler üçin ýol görkeziji ve rahmet bolan ilm esasynda beýan edilen kitabymyzy getirdik. Ýöne olar kitapda özlerine wada berilen jedanyň gelmegine garaşýarlar. Onuň beren ajaýyp habarlarynyň dogrulygy tasdik bolanyna öňe garşy çykyp onu unudanlar. Takyk Perwerdigarymyzyň ilçileri bize dogry habarlar getiripdirler. Indi bu taýda bize hoşsar çykjak tapylarmyka? Ýa-da eden elbet işlerimiziň ýerine ýagşy işleri edip biler ýaly öňki ýaşaýşymyzda dolanmagy mümkinçilik bolarmy diýerler. Takyk olar özlerini ziýana sedewar etdiler. Edinen yalan hudaýlaryndan bolsa netije bolmady. Perwerdigaryňyz Allah asmanlary we ýeri 6 günde yaratdy. Soň özüne mahsus görnüşde arşa istiwa etdi, hükmürawanlyk bilen älemi dolandyrdy. Ol giýje bilen gündüzi örtýär. Olar ikisi bir-biriniň ýerinde ünnüksiz hereketdedirler. Gün, ay we ähli ýyldızlar hemişe onuň buýrugy bilen hereket edýärler. Şunu berk bilin, yaratmak hem emir etmek hem diňe oňa mahsusdur. Ol älemleriň perwerdigary bolan Allah nähilli beýikdir. Perwerdigaryňyza çyndan ýalbaryp içiňizden dilek edin, dogurdan hem ol hetden aşanlary halamaz. Allah'nyň dini bilen yer ýüzi abad edilen soň dinsizlik ýoluna girip yer ýüzünde bozgoklyk etmäň. Hem gorky hem de umyt bilen oňa ýalbaryň. Takyk Allah'nyň rahmeti ýagşy kişilere has ýakyndyr. Rahmet hadinasy bolan ygalyň öňünden boşlukçy hökmünde ýeli uğradýan hem Allah'nyň hutözüdür. Soň agyr bulutlary olaryň arkalaryna ýükläp, gurap ýatan ülkeleri ýetirer. Ol ýeri ýagyş ýindirip, dürli miweleri göwerdir. Ine ölüleri de şeýle diýerler. Bu zatlar siziň ywrat almaňyz üçindir. Topragymyz ajaýyp diýaryň ekinleri Perwerdigaryň ruhsady bilen ýaşyl öwsüp çykar. Gurpsuz bolan toprağın ekinleri bolsa bitmez. Bitse de az we peýdasyz ekinler biter. Ine şükür edýänler üçin biz aýatlary şeýdip beýan edýäris. Biz Nuhy öz kowmuna ilçi peýgamber edip ýerdik. Ol: "Ey kowmum, diňe Allah wada dediň. Ondan başga wadada laýyk Hudaý ýokdur.
Men sizin beýik günüň azabyna duçar bolmaňyzdan gorkýaryn diýdi. Halkynyň ketgudalary biz senin äşkär adaşandyňyzy görýäris diýdiler. Nuh: Ey kowmum, men düýbinden adaşan däldirin. Men älemleriň perwerdigary tarapyndan size gelen ilçidirin. Size perwerdigarymyň aýdýanlaryny ýetirýärin. Size öwüt berýärin. Hem de Allah tarapyndan gelen wahy saýasynda sizin bilmejek zatlaryňyzy bilýärin. Eýsem siz erwetliklerden goranyp Allah'ın merhametine yetmeňiz üçin araňyzdan size habardar etjek bir adam üstü bilen perwerdigaryňyzdan size zikrin kitabyň gelmegine geň alýarsyňyzmy diýdi. Şonda olar Nuhy ýalançy hatapladylar. Biz bolsa onu we ýanynda bolanlar gemide halas etdik. Ayetlerimiz yalan hataplananlar bolsa suwa gark etdik. Çünki olar hakykati görmek kiýmini ýitiren kör kişilerdi. At halkyna da doganlary Hudy ilçi edip uğratdyk. Ol: Ey meniň kowmum, diňe Allah ibadet edin. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Eýsem siz oňa garşy çykmakdan gorkmaýarsyňyzmy? diýdi. Kowmyň kapyr ketgudalary biz seniň nadanlygyny görýäris ve seni yalançy hatap edýär diýdiler. Hud: Ey kowmum, men nadan näldirin? Men diňe älemleriň perwerdigary tarapyndan size iýerilen ilçidirin. Men size perwerdigarymyň buýruklaryny ýetirýärin we size öwüt nesihat berýän anamdar ymtandyryn. Sizi üstüňizden iňip biljek kynçylyklar hakynda habardar etmek üçin seniň araňyzdan birine perwerdigaryňyň tarapyndan ahiret azaby barada bir ýatlatmanyň gelmegine geň alýarsyňyzmy? Ýadyňyza salyň, ol Nuh kowmundan soň hükümdarlygy size getirdi ve sizi beden taýdan güýçli kuwatly yaratdy. Allah'ın beren nigmatlaryny ýatlaň, şeýseňiz siz üstünlük gazanarsyňyz diýdi. Olar: Sen bize ata-babalarymyzyň ibadet eden zatlaryny terk edip diňe Allah ibadet edeliň diýmek üçin geldiňmi? Eger aýdýanyň dogry bolsa, hani bize beren şol wadaňy bela beterlerini getir, görel diýdiler. Hud: Indi size perwerdigaryňyzdan gazabyň we bela beteriň iňjegi äşkär boldy. Siz özüňiziň we ata-babalaryňyň Hudaý diýip toslap tapan aslynda Allah tarapyndan hiç ille delil bolmadyk bir näçe boş atlar hakynda meniň bilen jedelleşýärdiňizmi? Şeýle bolsa seredin azabyň gelşine. Men hem siziň bilen birlikde oňa garaşjak diýdi. Biz hem onu we oňa ananlary ýalkadyk we halas etdik. Ayetlerimiz yalan hataplap iman getirmedikler bolsa ýok etdik. Semut halkyna da öz doganlaryndan bolan Salyhy uğratdyk. Ol: Ey kowmum, diňe Allah ibadet edin. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Ine size perwerdigaryňyzdan äşkär delil geldi. Size mucize hökmünde gelen şol delil Allah'ın şu düýesidir. Onu öz erkine goýberin. Allah'ın mülkünde otlasın. Oňa şikayet ýetirmäň, ýoksa ejir berýän elhenç azap siziň ýakaňyzdan ýapşar diýdi. Ýatlaň, Allah Ad kowmundan soň olaryň ýerine sizi Semut kowmuny getirdi we yer ýüzünde size hükümdarlyk berdi. Onuň düzlüklerine köşkler gurýarsyňyz, dağlaryna daşlary oýup öýleri gurup ýaşaýarsyňyz. Inni Allah'ın nigmatlaryna şükür edin-de yer ýüzünde bozgoçylyk etmäň. Kowmyň ulumsy baş tutanlar aralarynda ejid görünen müminleriň üstünden gülüp, siz dogrudan hem Salyhyň özüňize perwerdigary tarapyndan ilçi edip iýerilendigine ananýarsyňyzmy diýdiler. Olar hem elbetde biz onuň bilen iýerilen hemme zada anandyk, iman getirdik diýip jogap berdiler. Ol tekebbirler bolsa, onna biz hem siziň iman getiren her bir zadyňyzy inkar edýäris diýdiler. Netijede olar düýäni öldürdiler ve özleriniň perwerdigarynyň emrine garşy gidip: Ey Salyh, eger sen hakykatdan da peýgamber bolsaň, bize beren wadaňy Allah'ın azabyny getir, görel diýdiler. Şonda gadaply bir salsagyň emele getiren aýlygan ses üstlerini badabat bassy, olary öz ýurtlaryny helak etdi. Gören bu aýlygan hadisasy sebäpli Salyh peýgamber gynanç bilen ýüzüni başga tarapy öwrüp: Ey kowmum, men size perwerdigarymyň buýruklaryny ýetirdim. Size öwüt berdim. Ýöne siz özüňize ýaşylyk isläp öwüt berenleri hiç söýmeýän ekeniňiz diýdi. Luty hem öz halkyna ilçe edip iýerdik. Ol olara öz kowmuna: Mundan öň hiç kimiň etmedik we jara işini edýärsiňizmi? diýdi.
Siz ayallary goýup erkekler bilen jinsi gatnaşyk edýärsiňiz. Siz hetden aşan milletiňiz. Halkyň oňa beren jogaby meger şeýle boldy. Ahlaklygy ündeýän bu adamlary ýurdumyzdan çykaryň, taky bular ören tämiz insanlar. Bizem onu Lutu we maşgalasyny halas etdik. Diňe aýaly izde galyp helak bolanlaryň arasynda galdy. Biz olaryň üstlerinden azap ýagyşyny ýagdyrdyk. Ine seret, günäkar kowmyň kysmaty nähilli boldy. Mediýany halkyna hem öz doganlary şu gaýby peýgamber edip ýiberdik. Ol ey kowmum, diňe Allah gullyk ediň. Siz üçin ondan başga wadada laýyk Hudaý ýokdur. Ine size Perwerdigaryňyzdan äşkär delil geldi. Indi ölçegi we terediğini dogry çekin. İnsanlaryň hakyny iýmäň, adalatsyzlyk etmäň, ýurtda düzgün marka bozgaklyk çykaryp, asudalygy bozmaň. Maňa inanyp aýdanlarmy etseňiz, elbetde siziň üçin haýyrly bolar. Bes haýwat atyp, ýol çapawullap, Allah iman getirenler Allah ýolundan sowmaň we bu ýoly ýalňyş ýol edip görkezjek bolup, şüphe döredip halky ýalňyşdyrmaň. Bilip goýuň, bir wagt siziň sanyňyz ören azdy. Şeýlekäňiz Allah siziň sanyňyzy artdyrdy. Sizden öňkü bozgaklaryň kysmatynyň nähilli bolandygyna seredip ywradalyň. Eger meniň bilen iýberlen hakykata bir toparyňyz ananyp, beýleki toparyňyz ananmaýan bolsa, biz siz Allah öz hökmüni berýänçä garaşyň. Höküm berýänleriň iň haýyrlysy oldur, diýdi. Onuň kowmundan bolan tekebbirler, ey Şuayb, ant içip aýdýar. Ya dinimide gaýdyp gelersiňiz, ya da seni we sana iman getirenler ülkemizden kowup çykarar diýdiler. Şuayb olara, ýaşy, islemesekem dor salyp şeýle edersiňizmi? Allah bizi siziň o ýalňyş diniňizden halas edeninden soň gaýdyp ýene-de şol dine dolanmakçy bolsak, Allah'ın öňünde uly günä etdigimiz bolar. Meger Allah istese, siziň inancıňyzda dolanmagymyz düýbinden mümkin däldir. Perwerdigarymyzyň ilmi ähli zady gurşap alýandyr. Biz diňe Allah bil baglaýarys. Ey biziň Perwerdigarymyz, biziň bilen şu halkymyzyň arasynda sen adyl hökmüňi ber, hakly haksyz aýan bolsun, takyk sen iň haýyrly hökm ýöredijisiň diýdi. Onuň kowmundan haky inkar eden ket hudalar, eger şu gaýba tabin bolsaňyz, ziýana galarsyňyz diýip haýbat atdylar. Bu sözler aýdylanmada aýlygan şiýer titremesi olar gurşap aldy we olar öz öýlerinde helak boldular, hereketsiz jesetleri öwrüldiler. Şu gaýby ýalançy hataplanlar göýa ýurtlaryna şady horram bolup oturmadyk ýaly boldy. Şu gaýby ýalançy hataplanlar uly diýana galdylar. Şu gaýb gynanç bilen ýüzüni başga tarapy öwrüp, ey kowmum, men size Perwerdigarymyň buýruklaryny ýetiripdim, size öwütler beripdim. Ýogsa da beýle kapyr kowum sebäpli näme üçin gynanyp gamgynmalaýyn diýdi. Biz haýsy ýurda peýgamber uradan bolsak, ol ýeriň halky hem onu inkar etseler, ilk bilen Allah ýüzlenip ýalbarsanlar diýip, olar gytçylyga we bela beterlere duçar etdik. Soň bu erwet ýagdaýlary üýtgedip ýagşylyk ýaýratdyk. Wagtyň geçmegi bilen ilat köpelen soň, wagtynda ata-babalarymyza da baht we betbahtlyk gelipdir diýerler. Ýöne wakalardan ders alyp şükür etmediler. O nadanlary duýdansyz helak etdik. Eger şol ýurtlaryň ilaty iman getirip Allah garşy çykmakdan saklanan bolsadylar, onda elbetde biz üstlerine asmandan, yerden ençe bereket we bolçuluk kapylaryny açardyk. Ýöne olar peýgamberleri ýalançy hatapladylar. Biz hem eden erwetlikler sebäpli olara jeda berdik. Şol owalaryň ilaty giýjelerini uklan mahallary biziň belamyzyň duýdansyz geljeginden arkaýyn boldularmyka? Ýa-da olar gündüýüň günortany şagalan şatlykda watlary biziň adamymyzyň geljeginden arkaýyn boldularmyka? Ýa-da olar Allah'nyň dudugundan arkaýyn boldularmyka? Allah'nyň dudugundan diňe öz-özüne ziýan etjek kowum arkaýyn bolar. Bu ýeri öňkü eýlerinden soň miraslar bolanlara, eger istesek, olary da günäleri sebäpli bela betere duçar etjegimiz mälim bolmadymyka? Biz kalplaryna möhür uranmazdan soň olar esitmedek, duýmadak bolarlar. Ey Muhammed, ine taňa şol owalaryň habarlaryndan ýetirýäris. Ol ýerleriň halklaryna peýgamberlerimiz äşkär deliller, mucizalar getirdiler. Ýöne olar iman getirmediler.
Emma olar öň peýgamberleri ýalançy hataplan soňlar indi iman getirmediler. Allah kapyrlaryň kalplaryny ine şeýle möhürlär. Biz olaryň köpsini ähde wepalyk görmedik. Olaryň aglabasyny diňe emre boyun bolmazlykda, bozgaklykda gördük. Ondan soň Musany ayatlarymyz bilen Firgawuna we onuň emeldarlaryna uğratdyk. Olar ayatlarymyzy nähak inkar etdiler. Şol sebäpden ol bozgaklaryň soňy nähilli bolup tamamlandy. Musa, ey Firavun, men älemleriň perwerdigary tarapyndan iýerilen ilçidirin. Meniň ilkinji wezipam Allah hakda hakykatdan başga zat aýtmadlygymdyr. Taqiq men size perwerdigaryňyzdan meni tasdikleýiji ören aýdyň delil getirdim. Indi Israil oğullarına ejir çektirme. Olar meniň bilen goý ber diýdi. Firavun, eger hakykatdan da anyk bir delil getiren bolsaň we seniň aýdýanyň dogry bolsa, hani delilleriň orta goý, görel diýdi. Beýle diýen soň Musa hasasyny ýere oklady we ol Firawunyň gözüniň aldyna äpet bir ýylany öwrüldi. Soň Musa gursagyny sokansak elini ýakasyndan çykardy we görenleriň gözüni gamaşdyran nur saçýan ýap-ýakty el görünni. Hasasy we eliniň ýagtylygy Musa peşkeş berilen iki mucizadı. Firawunyň emeldarlary düşünükli, bu zat jadygoý bolmaly diýdiler. Firawun, bu adam sizi ýurduňyzdan jyda düşürmeň aladasyna, oňa nähilli garaýarsyňyz diýdi. Emeldarlar onu we dogany Haruny saklap, şäherlere gullukçylary ýolla. Goý, olar ussat jadygoýlary ýynap huzuruňa getirsinler diýdiler. Ähli jadygoýlar Firawunyň ýanyna gelip, eger ýeňiş gadanaýsak, bize hökmän bir silah barmy diýdiler. Firawun, elbetde, onuň üstesine siz meniň ýakynlarymdan bolarsyňyz diýdi. Jadygoýlar, Musa, öňürti sen hünäriň görkezmekçimi, ýa-da biz görkezelimi diýenlerinde, Musa, hünäriňde ilki siz görkeziň diýdi. Olar ellerindäkileri oklanlaryna adamlaryň gözüni baglap, olary howsala düşürdiler. Jadygoýlar uly bir jadygoýlyk başarnyklaryny görkezdiler. Biz bolsa Musa, hasany ýere okla diýip emretdik. Birden hem hasa olaryň orta zyňanlaryny jadylyk edip görkezenlerini ýutdy. Şeýdip hakykat ýüze çykdy we olaryň ähli edenleri puç boldy. Şeýdip Firawunyň we onuň topary ýeňilip maskara boldular. Jadygoýlaryň bolsa hemmeti birden tejde etmäge başladylar. Olar ol älemleriň eýesine Musa we Harunyň perwerdigaryna iman getirdik diýdiler. Firawun gadaplanyp, diýmek, siz menden ruhsat almadan oňa iman getirdiňiz. Bu elbetde şäherden ilatyny çykarmak üçin siziň bilelikde eden mekirliňizdir. Emma tiz wagtda başyňyza geljekler görersiňiz. Hawa elleriňizi we aýaklaryňyzy atanaklaýyn keserin, soň hemmäňiz asaryn diýdi. Olar, biz elbetde perwerdigarymyza dolanar. Seniň bize gaharlanmagyň diňe perwerdigarimizden bize gelen ayatlara iman getirendigimiz üçindir. Bizem oňa ýüzlenip şeýle diýeriz. Ey biziň beýik perwerdigarymyz, kalmamyzy sabır kuwwaty bilen doldur, hemde musliman halymyzda amanatymyz al diýdiler. Firawunyň emeldarlary oňa, sen näme diýersiň? Musa bilen kowmy seni we seniň hudaýlaryny terk etsinler, ýurtda agdalalyk döretsinler diýip öz başlaryna goý berýärsiňmi diýdiler. Firawun, ýok, olaryň oglan perzentlerini öldürip, gyz perzentlerine ýaşamaga ruhsat berer. Elbetde bizde olara islam adamyny edip biljek güýç we hökümdarlyk bar, diýdi. Musa kowmuna, Allah'dan kömek dilen ve sabırlı olun. Elbette, dünya Allah'ın mülküdür. Ol bendelerinden İslam'ni hükümdarlığa getirer. Hayırlı netice elbette takvalarınkidir, diýdi. İsrail oğulları, biz sen bize gelmänken, sen bize peygamber hükümünde geleninden soň hem jebir sütemese de var bolduk diýip beýrendiler. Musa bolsa, perwerdigarymyz düşmanlaryňyzy ýok edip, olaryň ýerine sizi hüküm rawan eder. Şeýdip, siziň nähilli hereket etjekdiňizi sinap görer diýdi. Biz Firawunyň kowmuny kapyrlar terk edip nesihaty eýersinler diýip, ençe ýyllap goroklyk, gytçylyk we hasylsyzlyk bilen jazalandyrdyk. Olara ýaşylyk, bolluk gelen mahaly ine bu biziň hakymyz. Biz muňa öz başarnymyz bilen ýetdik diýerler. Eger üstlerine bir erwetlik geläýse welin,
onu Musa bilen töweregindäki müminleriň şumlugy derarly diýip olaryň üstüne atýarlar. Ünswerin ýagşylygy yaradyşy ýaly erbetligi de yaratmak diňe Allahyň gudraty bilendir. Ýöne muny olaryň köpsi bilmez. Hemde bizi jadalamak üçin sen haýsy alamat mucizany getirsen getir, sana inanmagymyz mümkin däldir diýerdiler. Biz hem ayatlarymyzyň aýry-aýry delilleri hükmünde olaryň üstüne bela beter inderdik. Ekinlerini gemirip ýok edýän çekirtgeleri iberdik. Adyklaryna we bedenlerine diýan ýetirýän mör-möjekleri uratdyk. Gurbağalary ýagdyrdyk. Ağız suwlaryny gany öwürdik. Olar onda da kejirlik bilen menmenlik etdiler we günäkär milletdigine galdylar. Azap üstlerine inenden soň: "Ey Musa, sana beren wadasynyň hormatyna biziň üçin Perwerdigariňden doga dilek et. Eger bu azaby üstümizden aýyrsaň, sana hökman ananar we Israil ogullaryny seniň bilen uradar" diýdiler. Biz gysga wagtlyk olaryň üstünden azaby aýran badymyda olar derrew ähdi peýmanlaryndan dändiler. Biz bolsa ayatlarymyzy yalan hataplap, ýüze öwrendikleri üçin ar alyp cedalandyryp olary deňizde gark etdik. Orlanan edilen milleti Israil ogullaryny bereketten doly ýurdun gündogaryna we günmataryna, ýagny Şam illerine miraslar etdik. Tawr etmekleriniň öwedi üçin Sila hükmünde Israil ogullaryna seniň Perwerdigariň beren ajaýyp wadalarynyň hemmeti hakykat boldy. Firaun bilen kowmunyň guran binalaryny we östüren bağ bagçalaryny bolsa weýran etdik. Biz Israil ogullaryny deňizden geçirdik. Ahir soňra olar bir topar butlara secde edýän adamlaryň ýanyna bardylar. Olar: "Ey Musa, bularyň hudaýlary ýaly bize de bir hudaý ýasap berdiler. Ol bolsa siz dogurdanam ören nadan milletiňiz. Çünki şu höwet edýänleriňiziň dini kılandyr we edýän ähli amallar puşdur. Ondan hem Allahyň munça padly kerem edip, sizi beýleki insanlardan üstün edip yaradandygy sebäpli, hey, men siziň üçin ondan özge hudaý gözlärinmi diýdi. Ey Israil ogullary, sizi ören elkenç horluk çekdiren, ogul perdetlerini öldürüp, gaýlaryňyzy özlerine hyzmat etmek üçin diri goýan Firaunun kowmundan halas edenmidi ýada salyň. Munda Perwerdigariňiz tarapyndan ören uly Sinag bardy. 30 gijany ibadatda geçirmegi hem de Tewraty almaga taýýarlanmak üçin Musa bilen wadalaşyp, onu huzurymyza çağırdyk. Soň ýene de 10 gijany üstüne goşdyk. Perwerdigariň kesitlen wagty doly 40 gija deň boldy. Musa Allahyň münajatyna gitmeden odal, dogany Haruna kowmumyň arasynda wekilim bol. Olary ýaşy dolandyr we başybadarlaryň ýoluna eýerme diýdi. Musa bellan wagtymyz gelip, Perwerdigary oňa ýüzlenen wagty: "Ey Perwerdigar, özüňi maňa görköz, saňa bir nazar edeýin" diýdi. Allah: "Sen meni görüp bilmersiň, emma ine şu daga nazaryňy aýla. Eger ýerinde durup bilse, senem meni görersiň" diýdi. Soň Perwerdigar ol daga tejelli etmänkä, nurun saçyp saçmanka da külpekun boldy. Musa da özünden gidip ýykyldy. Özüne gelende: "Sen päksiň, ey Perwerdigar, bu haýşymdan ötürü toba etdim. Men ümmetimiň arasynda seni görmän, sana iman getirenleriň ilkinjisidirin" diýdi. Allah: "Ey Musa, men ilçilik we araçsyz gürleşmek mertebesi bilen seni adaty insanlardan beýik etdim. Sana berenlerimi al we şükür kanagat edenlerden bol" diýdi. Nesihata we her zadyň düşündürüşlerine degişli näme bar bolsa, hemmesini Musa üçin sahypalarda ýazdyk. Hem de oňa: "Mundan ykjam ýapyş, kowmuňa da ondaky hükümleriň iň sogaplysyny berk-berjay etmegi emret. Tiz wagtda ýoldan adaşanlaryň ýurdunyň nähille dargap gitjekdigini özüňiz görersiňiz" diýdik. Dünýäde nähik ýere tekebbirlik edenleri ayatlaryma bolmasy ýaly düşünmekden daşlaşdyran, ol menmenlik edýänler her hilli mucizany görseler de olara iman getirmediler. Dogry ýoly görseler de ol ýola düşüp bilmediler. Emma ters ýoly görseler ol ýola eýerler. Çünki olar biziň ayatlarymyzy yalan hasaplamagy sebäpli olardan gapyl galypdylar. Biziň ayatlarymyzy hem de ahirete gowuşjakdyklaryny yalan hasaplanlaryň sadaka ýaly eden bütün işler puç bolandyr. Eýsem olar diňe öz eden amallaryna görä cedalandyrylmalylarmy? Musanyň Tewraty almak üçin gideninden soň
Ammatı şayteplerden bögürüp duran ýaly ses çykarýan göläniň heykelini ýasap, onu Hudaý edindiler. Eýsem, ol heykeliň öýleri bilen gürleşip bilmeýändigini, ýol görkezmeýändigini olar görmeýärdilermi-ka? Emma muňa garamadan göläni Hudaý edindiler hemde zalim boldular. Eden işlerinin ahmaklıklığını aňyp ökünenlerinde ýalňyşýandyklaryny görüp, kasam bolsun, eger Perwerdigarimiz bize merhamet etmese ve bizi bağışlamasa, uly ýitge uçuranlaryň hataryna bolar diýdiler. Musa ören gadaply we gamgyn ýagdaýda halkyna ýüzenip, menden soň ýydymdan nähil erwet işler edipsiňiz? Perwerdigaryňyzyň emrini bada-bad terk edipsiňiz diýdi. Hemde gaharyna elindäki ilahy sahypalar taşlap goýberdi. Dogonyň saçyndan tutup özüne tarap çekip başlady. Harun bolsa oňa: "Ey ejemiň ogly, anan bu millet meni diýseň erbet horlady, tastanam meni öldüripdiler. Inni sen düşmanlarym bir üstümden güldürme, meni bu zalim millet bilen deň tutma" diýdi. Musa: "Ey Perwerdigarim, meni we dogonymy bagyşla, rahmetiňi bize iňdir. Sebäbi sen merhamet edenleriň iň merhametlisiň" diýdi. Göle Hudaý diýenlere özleriniň Perwerdigar tarapyndan gadap, dünýä ýaşaýyşyny hem başlaryna ejir we horluk iner. Ine biz Allah töhmet ýönkänleri şeýle cezalandyrýarys. Günä edip, soň toba gelip iman getirenler üçin bolsa, Perwerdigaryň elbetde bagyşlaýjydyr, hikmet eýetidir. Musa gazaby ýatşan soň ýazgylary ýerden götürdi. Ol ýazgyda özleriniň Perwerdigaryndan gorkanlar üçin dogry ýola gönüktiriş we rahmet bardy. Musa kowmundan 70 kişini saýlady we olar Allahyň huzuruna Sina dagyna getirdi. Gelenler bu kabul ediliş bagtyna kaýyl bolman, Allahyny äşkär görmek isländikleri üçin olaryň başyna elhenç bir ýer titreme indi. Musa: "Ey Perwerdigarim, istesedin meni de bulary da has öň ýok ederdiň. Häzir aramyzdaky akmaklar sebäpli bizi helak etjekmi? Bu diňe seniň sinagyňdan ibaratdyr. İsläniňi bu sinag bilen adaşdyrarsyň, isläniňi bolsa dogry ýola gönükdirersiň. Biziň hostarymyz sensiň, biziň günämizi geç, merhamet eyle, sen günä geçýänleriň iň haýyrlysysyň. Bize bu dünýäde de, ahiretde de ýagşylyk nesip et. Biz sana ýüzlendik, seniň ýoluňy tutduk" diýdi. Hakalla oňa: "Men islän kişimi cezalandyraryn, rahmetim bolsa ähli dady gurşap alýandyr. Ol rahmetimi hem Allah garşy gelmekden sakynanlara, zekat berenlere we biziň ayatlarymyza iman getirenlere nesip ederin" diýdi. Olar öz ýanlaryndaky Tewratda we Injilde häsiýetleri ýazylan ol ümmi okumagy ýazmagy bilmeýän peýgambere tabin bolarlar. Ol peýgamber olara diňe laýyk gelýän zatlary emreder, erwetlikleri gadagan eder, olara pek zatlary halal, näpek zatlar bolsa haram eder. Gerdenlerindäki agyr ýükleri, arkalaryndaky zynjyrlary aýryp taşlar. Oňa iman getiren, onu goldan, oňa kömekçi bolan hem de onun bilen indirilen nura tabin bolanlar bolsa bagtyarlyga ýetenlerdir. Sen aýt: "Ey insanlar, men siziň hemmeňize Allah tarapyndan iýerilen peýgamberdirin. Asmanlar we yer onuň mülküdür. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Ýaşaýşy berende, ölümi yaradan da oldur. Sizem Allah we onuň bütün sözlerine iman getiren ol ümmi peýgambere, ol ilçä boyun bolun. Oňa ýürekden tabin bolsaňyz, dogry ýol taparsyňyz." Hawa Musanyň kowmundan hak dine uğurtdyrýanlary we adalatly hereket edýänleri de bardyr. Biz olary 12 taýpa böldük. Olar Musadan suw islen mahaly Musa: "Hasaňy daşa vur" diýilip wahy etdik. Şol wada ondan daşdan 12 çeşme çogup çykdy. Her taýpa suw aljak ýerini gördi. Buludy hem üstlerine saýawan etdik. Özlerine de menne şepbeşik halwa bilen bedene indirip, size indiren pek lezzetli nimetlerimizden iň diýdik. Ýöne olar emrimizi dinlemän, bize däl özlerine zulm edýärdiler. Şol wagt olara şu şähere Beytül Mukaddese yerleşin. Ol ýeriň önümlerinden islediňizçe iň peýdalanyň, hem de biziň günämizi geçdiýip şäheriň derwezesinden tagdim edip girin. Şonda günälerinizi bagyşlarys.
ýagşy hereket edenlere aýratyn has artyk syýlag berer diýildi. Emma aralaryndaky dalymlar aýdylan günämidi geç sözüni bilkatlaýyn başga bir görnüşe şoňa meňdeş söz bilen çalyşdylar. Bizem dalymdyklar sebäpli olaryň üstlerine asmandan azap ýagdyrdyk. Ey Muhammed, sen olardan Yahudilardan ol deňiz kenaryndaky oba hakynda sora. Ine olar şenme gününiň hükmini äsgermezlik edip Allah'ın goýan çäklerinden çykdylar. Olar şenmelik eden balyk awlamadyk günlerinde balyklar ýanlaryna sürü bolup ýüdüp gelýärdi. Şenme gününden başga günlerde bolsa balyklar gelmeýärdi. Ine ýoldan çykanlary şeýle sinagdan geçirýärdik. Şonda olardan bir topar Allah'ın yer bilen ýegsan etjek ýa-da elhenç bir apat ýollap weýran etjek şu toparna näme üçin boş ýere öwüt berip dursaňyz diýipdi. Ol ýagşylar bolsa, olaryň Allah'dan gorkmalary üçin Perwerdigarymyzyň huduryna elimizde barny edendigimizde bir delil bolsun diýýäris diýdiler. Özlerine berilen öwütleri we duýduruşlary diňlemän, olary bir tarafa taşlan soňlar, aralaryndan erbetliklerin öňüni almak isleýänleri halat edip, pasykdyklar üçin dalymlary elhenç bir adawat hedewar etdik. Tekebbirlik edip, gadagan edilen zatlara boyun bolmazlykda ayak diýrendikler üçin olara betnisan we eýmenç maýmunlary öwürliň diýip emretdik. Perwerdigaryň elbetde kıyamet gününe çenli olara iň erwet jebir tutem etjekleri iýerjekdigini habar berdi. Takyp Perwerdigaryň islan jezasyny derrew berer. Ol bagyşlaýjydyr, rahim şepagatlydyr. Olary bölek toparlary öwürip yere dünýäniň çar künçügine dagatdyk. Olaryň arasynda ýagşylar hem bardy, yaramadlary da. Erwetliklerinden ýüz öwrerler diýip, olar käte nagmatlar, käte bela beterler bilen tinagdan geçirdik. Soň olardan haýyrsyz bir nesil geldi we bular kitaba, Tewrata mirasçylar boldular. Emma aýatlary ýoýdular. Dünýä baýlygyna göz gyzdyrdylar. Olar bu herekete nähilli bolsa da Allah günämidi geçer diýen düşünje bilen çemeleşdiler. Bir tarapdan ýalkanmagy arzu edýärler, beýleki tarapdan bolsa haram baýlygy, para peşkeşi çekinmän alýardylar. Eýsem kitapda, Tewratda olardan Allah hakda diňe dogry zatlar aýtmak barada söz alınmadymy? Ondan hem olar kitabyň içindekileri sapak edinip okamadylarmy eýsem? Elbette ebedi ahiret ýurdy Allah'a garşy gelmekden saklananlar üçin has haýyrlydyr. Siz hey aklyňyzy ulanmaýarsyňyzmy? Kitaba berk ýapyşyp namazy bolmasy ýal berjä edýänler bilip goýsunlar. Biz ýagşylyk üçin hereket edenleriň sylagyny hiç kemter etmez. Biz dagy Israil ogullarynyň üstlerine saýawan ýaly galdyrypdyk. Hemde olar da üstlerine gaýdar oýdypdylar. Ol wagt olara size verilen bu kitaba çynyňyz bilen eýe çykyn ve içindäki hakykatlar barada oýlanyň. Hemde olary hiç ýadyňyzdan çykarmaň. Ine şonda Allah'dan gorkup adabından salamat galardyňyz diýipdik. Perwerdigaryň adam ogullary bilen eden ähdi peýmanyny ýatlaň. Perwerdigaryň olardan öňjek zürriýatlaryny alyp, olaryň özleri hakda şaýat bolmaklaryny isläp, men siziň Perwerdigaryňyz dälmi diýen wagty olar elbetde Perwerdigarymyz diýip ikrar edipdiler. Kıyamet günü bizim bundan habarımız yoktu. Ya da näme edeli? Has ýöňler ata-babalarymyz Allah şärik goşdular. Bizem olardan soň gelen nesildik. Indi ol batyly ilkinji gedek ýola goýanlar sebäpli biz ýok etjekmeýsem diýen ýaly bahanalary öňe sürmezligiňiz üçin Allah sizden bu ähd peýmany aldy. Ine biz pikirlensinler we ýalňyş ýoldan dolansynlar diýip aýatlary şeýle beýan edýäris. Olara aýatlarymyz hakda ilm beren kişimiziň kyssasyny hem aýdyp ber. Hawwa ol adam bu ilmine garamazdan aýatlarymyzyň çäginden çykdy. Şeytan hem onu öz ýüzüne düşürdi. Şeýdip ol azgynlardan biri boldy. Eger istesedik, onu ol aýatlar saýasynda beýik mertebe ýetirerdik. Ýöne ol bu dünýä aldanyp ham hyýallarynyň ýesiri boldy. Onuň ýagdaýy hyýalynda sümk görýän ve elmidama onuň ýygynyň ylgyan itiň ýagdaýy ýalydyr. Ýanyna barsaň da dilini çykaryp durar, ýanyndan aýrylsaň da şeýledir. Ine bu aýatlarymyzy ýalan hasaplaýanlaryň misalydyr. Olaryň pikirlenip akyl ýetirmekleri üçin
sen olara ýagdaýy düşündir. Ayatlarymyzy yalan hataplap, diňe öz özlerine zulüm edýänleriň ýagdaýy nähilli erbetdir. Allah kimi dogry ýola gönükdirse, ol dogry ýol tapan kişidir. Kimi adaşdyrsa welin ine olar ziyana galanlaryň bu tözleridir. Biz jynlardan we insanlardan dogduk üçin köp kişiler yaratdyk. Olaryň kalplary bardyr, emma duýmadylar. Gözleri bardyr, ýöne görmediler. Kulaklary bardyr, ýöne eşitmediler. Netijede olar haýwanlar ýaly, hatda olardan hem beterdirler. Ine asıl gapyl bolanlar şolar bolup, olar dogdaka münasip kişilerdir. Iň gödel atlar Allahyň kydyr. Şeýle bolsa bu atlar bilen oňa dilek doga edin, ýalbaryň. Onuň ady babatda hakdan adaşanlary terk edin. Olar edenleriniň jezasyny çekerler. Yaradallarymyzyň içinde elmidama hakka gidiýän ýoly görkezýän we onuň bilen adalaty amala aşyrýan bir topar hem bardyr. Ayatlarymyz yalan hataplanlary bilinmejek ýagdaýda ilki bolaninlik we rahatlyk berip ýuwaş-ýuwaşdan helakçylyga golaylaşdyrar. Men olara möhlet berdim. Ýöne wagty gelende meniň jezalandyrmagym ören anyk hemde elhenç bolar. Eýsem olar özlerine wagt edýän dostlarynda Muhammedde dälilikden nişan ýokdugy barada pikirlenmedilermi? Ol diňe geljekde duşjak howpdan halat edip duýdurmak üçin iýberilipdi. Asmanlara, yer alemine hemde Allahyň yaradan zatlaryna nazar aýlamaýarlarmy? Iň bolmanda ajallarynyň özlerine ýakyndygy barada oýlanmaýarlarmy? Olar Kur'ana inanmasalar başga näme inanjaklarka? Allah kimi adaşdyrsa onu dogry ýola getirjek ýokdur. Allah olary öz adgynlyklary bilen adaşyp ýören ýagdaýlaryny öz başyna goýar. Gözleri kör ýaly poglanar ýörerler. Senden kıyamatyň haçan gopjakdygyny soraýarlar. Sen aýt. Onuň haçan geljekligini bilmek diňe Perwerdigarma mahsusdur. Wagtyny ondan başgasy aýdyp bilmez. Kıyamat şeýle bir agyr hadisedir. Ne asmanda, ne de ýerde oňa çydap biljek hiç kim ýokdur. Kıyamat size duýdansyz geler. Olar goýa sen kıyamatyň wagtyny bilýänsiň öýdüp senden soraýarlar. Sen aýt, onu bilmek Allahyň ilmyndadyr. Emma insanlaryň köpsi muny bilmezler. Ey Muhammed, sen aýt. Allah islemese meniň hatda özüm üçin de hiç sada güýjüm ýetmez. Ne bir peýda getirip bilerin, ne de gelip biljek ziýany daşlaşdyryp bilerin. Eger gaýby bilsedim belki has köp haýry iş ederdim. Ähli erbetliklerden goranardım. Ondan hem men iman getirjek kişiler üçin diňe bir duýdurjy we bir buýşlaýjydyr. Ol Allah sizi ýeketäk jandan yaratdy. Soň rahatlyk tapsyn, ysnysyn diýip ýan ýoldaşyny da yaratdy. Är aýal özara gatnaşyk edip ayal hamile galdy hem de onu belli bir wagtyň dowamında göwresinde göterdi. Hamilelik döwri tamamlanyp barýarka är aýal özleriniň perwerdigary bolan Allaha ýüzlenip, eger bize sagdyn salih bir perdent berseň, sana hemişe şükür edenlerden bolar diýip ýalbardylar. Emma Allah olara sagdyn salih bir perdent beren soň, özlerine beren bu perdent sebäpli insanlar Allah şärik goşdular. Taqiq Allah olaryň goşýan zatlaryndan beýikdir. Hiç bir zat yaratmagy güýji ýetmeýän, aslynda özleri yaradylan zatlary oňa Allah deň derejeli şärik hasaplaýarlarmy? Ýöne şol şärik goşulýanlar özlerini gulluk edýänleriň dadyna ýetişmediler. Hatta olaryň özlerine de nepleri degmez. Hatta siz olary dogry ýola çağırsaňyz, oňa da gulak asmadylar. Olary siz isle hakka çağırın, isle çağırmaň, barbyr olaryň size bolan garaşy hiç haçan üýtgemez. Allahdan başga dilek doga we ibadet edýän zatlaryňyz özüňiz ýaly yaradylan zatlardyr. Olaryň Hudaýdygy hakda öňe sürýän pikirleriňiz dogry bolsa, hani çağırın bakaly dadyňyza ýetişýärlermi? Olar siziň dadyňyza nädip ýetişsinler? Näme olaryň ýörer ýary aýaklary barmy? Ya da tutar ýary elleri barmy? Ya da görer ýary gözleri barmy? Eýsem eşider ýaly kulaklary barmy? Sen aýt, hani bütün şärik goşýanlaryňyzy çağırıp, soň maňa islam dudaňyzy gurun. Hani eliňizden gelýän bolsa bir salymlyk hem pursat bermäň. Çünki meniň hostarym kitaby inderen Allah'dır.
ve ol bütün salih bendelerin goroçsudur. Allah'dan başka yardım için çağıran hudaylarınız bolsa sizin dadyňyza yetişmezler. Hatta öllerine de peydalar değmez. Siz olary butlary dogry ýola çağırsaňyz eşitmezler. Olaryň saňa seredip durandyklaryny görersiň, emma olar görýän däldirler. Sebäbi olar diri däl. Sen geçirimliň ýoluna eger, ýagşylygy ündäp nadanlardan yüz öwür. Şeytan saňa waswasy saljak bolsa, şol wada Allah sagyn. Çünki ol dilek dualary eşidip kabul edýändir we ähli zady bilýändir. Eger Allah'a karşı çıkmaktan sakınanlara şeytandan waswasy gelse, şol wada Allah'ny ýatlap hakykaty görerler. Olaryň şeytanlaryň dostlary kapyrlar we şärik boşanlar bolsa, adamlary ýoldan çykarmakda olara şeytanlara ýardym edýärler we bu işlerinden saklanmalylar. Olaryň isleşleri ýaly bir ayet ýa-da mucize getirmedik wagtyň hiç bolmanyna bir zatlar oýlap tapyşdyr diýerler. Sen olara men diňe Perwerdigarimden gelýän habara wahy tawin bolaryn. Kur'anyň ayetlary Perwerdigarimizden gelen pähimlerdir. Olar köňül gözlerini açýan, hakykaty görkezýän nurlardyr. Kur'an iman getirjek kişiler üçin dogry ýoluň çeşmesidir we rahmet kapsydyr diýip aýt. Şeýle bolsa Kur'an okulanda şol wada oňa gulak asyň, dymdyrs bolup diňläň hem merhametden paýyňyzy alyň. Teher akşam Perwerdigariňe ýürekden ýalbaryp, oýa watyp ödüň esip biljek derejede ýuwaşça ses bilen Allah'ny zikret, gapyllardan bolma. Perwerdigariňe ýakyn perişteler oňa gulluk edip we ibadet etmekden hiç haçan gedemlik etmezler. Mydama onu tesbih edip diňe oňa secde ederler.